Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 29-njy awgusty. Garaýşy adly gepleşigimiň nowatdaky sanyna başlaýar. Gepleşigimiň bu sanynam men bilen bilelikçe Türkmenistan boýunça bilermen ýylyşymyz Gurban Murat alyp barýar. Gurban Murat, gepleşige hoş geldiň. Hoş bulduk. Salam Allam Murat, salam hormatly izleyiciler. Gurban Murat, indi geçenki iki sanyna garaýşy gepleşigimiň iki sanyna şo uly nesil bilen kiçi nesiliň arasyndaky gatnaşyk, soň çaga bilen ýene arasyndaky gatnaşyk çaga, ýa-ki ýene taň çaga terbiýe bermek meselesi barada gurrun etdik. Ondan soň bilim sistemasynyň bu mesele ýetirýän täsirleri barada da durup geçdik-de. Indi şo gepleşigimizden soň şo bilim meselesindäki käbir problemler barada hat ýazan ýyleşlenmez boldy. Ana şolardan biriniň hatyny şu gepleşigiň başynda bir okap berýän diýen. Ödünü Mert Batyrov diýip atlandyran bir ýyleşimiz student, talip şu bilim beriş sistemasyndaky ýa-ki problema ýetadanam ýaşlaryň näme maksat bilen okuýanlygy baradaky meselelerini bogdapdyr. Ondan soň näme maksat bilen işerleşýänlikler bar diýär. Ne hususan da şeýle diýär hatynda biz ýaş nesil Türkmenistanyň daşary ýurtlara okumaga aýdymyzda ýa-da ýurdun öz içinde okuwa giremizde 90%-imizin edýän pikiri bilim almak däl, ýokary bilim baradaky diplom almak we Türkmenistana baryp hökümet edaralaryny işläp para almak. Bizim köpüýimizde ine şu maksat bar. Diňe 10% teorik talipler hakykatdan bilim almak üçin okuýarlar. Men özümden mysal getireýin. Men ýokary bilim almaga diýip gaýdamda, kellemde diňe şol diplom alyp soňam işe girip para almak maksady bardy. Şol meniň ödüňimde goýan iň uly arzugymdy. Sebäbi para almasaň aýlyk gazanjyň hiç sada ýesenok diýip diýen pikir bar. Şol daşary ýurda gelem soň daşary ýurda gelem soň düşündim. Para almanam oňat ýaşap we hatda arkaýyn ýaşap bolýanlygyny düşündim. Bizim hökümetimiziň maksady ýurdu ösdürmek däl, ýaşlary kör edip saklamak we para sistemasy bilen hereket etdirtmek. Beýnansak da müňlerçe türkmen taliplerim şo maksat bilen okuýarlar. Biz ýaşlar özara gurrun edemizde de tagaman diplom alyp plan işe dursak, ol ýerde işden daşary hem düşüp durýar diýip gurrun edýär. Aýlykdan daşary düşüp durýar diýmek para diýmek. Şu gurrun ähli ýerde edilýär. Türkmenistanda para almak halal gazanç bilen ýerini çalşyrdy. Diplom almak para almaklygyň iň esasy guraly hökmünde kabul edilýär. Ýöne meniň özümde inni şol pikir ýok. Men Türkmenistanyň gaýdamdan soň halal ýol bilen hem ýaşap boljakdygyny düşünelmek gatybegen ýarnyp özüni Mert Batyrov diýip atlandyran ýyleşimiz hatynda ýatdyrdy. Indi Gurban Murat şol bilşiň ýaly Sowet döwründe para horlyk, para almak nähilem bolsa belli bir derejede bardy jemgyýetiň ähli sferasynda diýen ýaly. Ýöne bize mälim bolşuňa görä şol garaşçylyk ýyllarynda şu problema hatam giň aýrap, hatam çünki kurup durdy. Indi men net ýurtdan çykyp gaýdanma epes wagt boldy. Ýöne menden tapawutlykda sen näilem bolsa bir ýygy-ýygydan girip çykyp durdyň ýurda. Häzirki wagtda şeýle ýurtda ýaşasaňam. Indi sen şu meseleni ähil garaýan, şol umuman bilim sistemasyndaky şu ýagdaýa, ondan daşary şu ýaşlaryň indi diňe kelletinde şu para almak maksady bar da. Olar şu bir geljekde bir halka bir ýardam edeýin, ýa geljekde bir at awray gazanaýyn, ýa geljekde bir uly karýeraň iýesi bolaýyn, ýa bir zat şolar ýaly pikirden uralanokda indi şu ýyleşimiň ýaşy ýaly maksatlary nähiller bir aňradyrak gazanç etmek. Olam näme sebäbi alýan aýlyk gazanjyň ýetenok diýende, gazanynyň bedenine ýetenok, şoňdaşyndan ýene de para hakda pikir etmeli bolýar diýe. Görüşimiz ýaly taýagyň iki uju bar, bir tarapdan döwletiň özi üçin edibilenok, ýa maliýet erişdirdi bilen ýeterli derejede şol arkaýyn ýaşar ýaly, bolalyn ýaşar ýaly. İkinji tarapdan ondan ýaşlaryň özüne umuman halkyň özüni ýankyýaly kanun bozup ýaşamaklyga terýär. Şo ýagdaý, şol eklenç ýagdaýynyň kynlygy. Indi şu
şuňa ödenen ähli özüň baha berýän ýurdun içine şeýdip bir girip çykyp duran adam hökmüne raýatymyz hökmü. Özüň nähil bar? Ho, merdiň aýdylary bilen lalaşýan we merdiň hatty men pikirimçe daşary çykyp adatlygyň, erkinligiň, erkin düşünmäniň we demokratik bir parasy ýaşap bolýanyň gören oglalaryň we gören gyzlaryň, adamlaryň pikirini jemleýän bir hat mukadiýan, gaty dogry belläpdir. We bu zatlar men pikirimçe bir miwel ağaçdan miwel almak üçin bir näçe ýyllap wagt gerek, bir näçe zähmet çekmeli, ondan soňra miwetini alýar. Soňra meňdes bir nesliňem gowy nesil ýetişmesi üçin ondan on ýeri taýlanmaly, oňa näçe zähmet çekilmeli. Mysal üçin Sovet Soýudynyň öňkü türkmen halky aýratyn bir döwlet bolmasa-da, ýöne gat halal zähmet çeýer bir milletiň nesildi Sovet Soýudy döwrüne we Sovet Soýudy döwrüne ateistik bir ideologiýa bar, ýöne onda da ilki nesil ýöňünden ýa-bir nesil bolan soň, ondan soňra da Sovet Soýudy döwrüne de tanqid adam ulanýardy we o neslin netijeleri biz 40-50-nji ýyllarda uruş döwrüge, uruş wagty boldy, uruş döwrüni geçirdi. Ondan soňky nesilden şol täk nesil ýuwaş-ýuwaşdan 70-80-nji ýyllarda bize bu işli ulu şahsiýetler berdi diýip düşünýär. Qur'an-da Reis Kerim, Qur'an Nefes, Nurhan Mehmed ýaly beýik şahsiýetler altygarly. Şoňal beýik şahsiýetleriň ýetişmesinde ondan öňkü neslin zähmeti we şolary beren düşünjesi, açyk pikirlenmesi, şolatlaryň netijesi diýip bilen we ondan soňky nesilde ýa ondan bir derece aşakdy, çünki Sovet Soýudy döwrüne tanqid bar bolsa, ateistik ideologiýa bolan üçin paraxorluk bardy. Döwletden ogurlamak, başga birinden wedipäňden peýdalanıp ondan bir zatlar almak, öýüňe daşyndan bir zat getirip bilseň, şotaň peýda diýen ýaly düşünje sebäbi ateistik düşünje bolan soň ýokardan bir täne kontrol etjek we sen şo eden işin üçin günah ýazyljak diýen bir düşünje ýok bolanlygy üçin para has soň waka ýörgün boldy we garaşsyzlyk alamyzdan soň hasam o zat paraxorluk hasam berkedin kaýyn, çünki tanqid diýen zat düýünden aýryldy we netijede şu wagtky görýän neslimiz hiç tanqidsiz bir ýetişen, tanqid etmeliler, özüňem hatda özüňem tanqid etmeliler, ýaly bir ideologiýaň netijesinde gelen alamýýanymyzda. Gaty dogry belledin, şu ýanky esasanam tanqid meselesinde Sovet döwründe hakykatdan ham özüm bir yerli gazetde işleyen olurku jurnalist hökmünde da aýdýanlar. Şo bile yerli problemalary, hatda raýon gazetini işleteňem ýa vilayet, ýa-ni oblast gazetini işleteňem şo yerli meseleleri, problemalary ýüze çykarmaga, şolary tanqidlamaga ruhsat berilýärdi. Muňdaşyndan özüňem bilýänsiň, şo hatda respublikan derejede ýartuluk telejurnaly diýen ýaly, ondan radioda ýa-ni satirik neme bardy, Bökolök diýip ýörüýte radio jurnal bardy. Ondan muňdaşyndan Tokmok diýip ýörüýte tanqidi jurnal bardy. Şolarda da iň esasy näme? Şol paraxorluk, korrupsiýa, şol ýa-ni şu problemalaryň üstü açylýardy. Şu problemalary bagyşlanýardy. Ödem tapawdy ýok, şol çinownikler şol başyryp durmuş olar ýaly paraxorluga ýa bir ýöne koý adamlar tapawdy ýok. Şoňa ýol berilýärdi. Şu zatlaryň ödem jemgyýetde bir tanqidi analizi, tanqidi pikirlenişi ösdürmäge de içeri berýärdi da şu zatlaryň. Ondan indi ýöne şu Sovet Soýudy dargandan soňky döwürde men bunu bir ateistik ideologiýa ýa dini ideologiýa bilen men kän baglanşdyrjak gel. Men pikir edemok, ýa-ni dinlarlaryň arasynda şol ýa-ni egirlikden, jümürlükden bir saklanýanyň sany köpdür diýip sebäbini özümizem ateistik ýurtlarda da ýaşap gördük, taşary ýurtlarda bolýan. Bu kän bir täsir edenok. Sebäbi aýdalyny
Çehiye dünyada en ateist ýurtlaryň biri hataplanýar. Geçirilen pikir soraşlyk barlygynyň netijesinde. Ýöne şu Çehiýanyň halkynyň, Çehiýanyň özüni korrupsiýa baradaky indeksde seredip görsen görkezjidini. Çehiýa en ýa-ni pis korrupsiýany görkezýär-de, korrupsiýa boýunça en ýa-ni gowy nemeni görkezýär. Men diýjek bolýanym, korrupsiýa derejesi az ýurtlaryň biri. Bu taýda men pikirimçe din ýa ateizm kendi rol oýnan, men öz garaşyma ýöne şol tankyda ýol berilýär-de. Indi taýet dargandan soňky biziň ýüzbe-ýüz bolan tragediýamyz, belamyz şol tankytlar aradan aýryldy. Yerli gazetler ýapyldy, vilayet gazetleri ýapyldy. Ondan hem hani respublikan derejede, döwlet derejesinde de asla tankyt ýok. Diňe bir adam tankyt edip bilýär, olam ýa-ni döwlet lideri. Oňa diýen tankytdan yerlikli tankytmy, yerliksiz tankytmy, olam uly sora bolupdyr. Netijede de indi biziň şu döwürde kemale gelen neslimizde bir hili kritiki pikirleniş ukuýuby aradan aýryldy. Şo ýokardan näme diýilse, şo kabul edilmeli. Ana o tendensiýada ýa-ni enatalar tarapyndan çağalara berilýän terbiýede de bar ol. Şo biz näme diýsek, ine geçen gepleşigimizde de biz gowdadyk da şu meseleni. Bir hili şu türkmeniň öz medeniýetinde şu çağa terbiýesi meselesinde biz näme diýsek, enata näme diýse, ten hökman kabul etmelilen bir hil çemeleşme var. Onun okuw sistemi hem şoň esasynda dowam etdirilýär-de. Emma indi daşary ýurtlarda deňeşdirýär da okuw sistemasyny bu taýda. Şu käbir günwataryň käbir okuw sistemasynda critical thinking, ýa-ni kritiskiy myślenie ýa-da türkmençe aýdymyzda ýa-ni kritik pikirleniş diýen ýürüýte dersler var. Şu taýda çağalara ýaşlykdan başlap şonu öwredýärler. İslenlik zady kritiki analiza teze var etmekli. Bir zat aýtdymy, şo dogry aýdýarmy, ýa-ni aýdýarmy? Sen şonu şu hasyna almaga sen hakyň var. Sen şonu öz başdak analizlemäge de hakyň var. Şo zatlar öwredilýär. Ondan şu başlangyç klaslarda çağalar öz aralaryna köplenç ýa-ni oýunlara bagşlanýarlar. Tapagyň köp bölegini. Edil ýöne şol derslerden başlanaklarda bir hili olan tapaklarynyň köpüsi öz ara oýun görnüşinde geçýär. Näme üçin geçirilýär? Şol şahsiýetliň öz ara gatnaşygyny öwredýärler. Şahsy gatnaşyklar näme hili bolmaly? Näme üçin bu adamdan hemmesi diýen? Näme üçin ina Afrikadan gelenim bolsa, ýa-ni Hitaýdan gelenim bolsa, näme üçin sen bilen diýen? Şo zatlary öwredilýär. Emma biziň gynansak-da käbir aktivistlerimiň aýdýan zatlaryny dinleýär, ýazylýan kommentariýalar seredýär bolýan. Ben türkmeniň öz içinde ýöne tire taýpa arasynda da, ýöne regionyň arasynda bir hili birek şoň bilen baglanşdyryp kemsetmek ýaly tendensiýelerim bar da. Muňa edem şu dünýä garaşyň gaty çäkildigini görkezýär. Şoň üçin indi men şunu gepleşigimizde bir azajyk şol kritiki pikirleniş temasy barada da birazcık meselesi barada gurrun edýär. Hem erkin pikirleniş meselesi barada gurrun edýär diýende. Indi sen özüň şunýaly daşary ýurtlaryň birinde ýaşap ýören adam hökmüne häzirki ýaşap ýören ýeriňden bir masal getirip aýtsaň da, şu biziň ýaşlarymyz bilen sen häzirki ýaşap oturan ýurduňdaky ýaşlaryň arasynda şu erkin pikirleniş meselesinde tapawut duýulýarmy? Şu tapawut nähili uly duýulýarmy? ýa kenon ýaly uly tapawut ýokmy? Şu barada näme diýersiň? O Allah'ın Rab gaty gowy sorag, yerlikli dogry sorag. Indi erkin pikirlenişden öň bir zady bellätmä gelýär. Biz millet hökmünde suwatky neslimiziň o medeniýeti hakynda da biraz gurrun edesmi gelýär. Täze içeride Türkmenistanyň jemgyýetçilik ýerlerine ýa-da mekteplere barp görsem, o käwat awtobusda gitmek niýeti, awtobusda gidip bilsen gitsen, şo ýerdäki edilýän ýaşlaryň arasynda, öz arasynda gürleşýän zatlary gaty ýüzüň gyzarjak derejede, gaty utanylajak derejede şeýler, utanç zatlar gürleşýärler we bir-birine ýüzlenenler söwünç sözler bilen gürleşýärler. Şu derecede peteldik, ol bir ýagdaý, ikinji ýagdaý gyýyd görse, kim gyýyd bolsa bolsun, şoňa laqatmaly, o odamda
şu ýerde aýtmagy soňa dilim baranok aýt bolanok ýa çyndanam petliň urunny diýetdi. Gynansak da bizim ýaşlarymyzyň köpüsi 80-90% soň ýaly ýagdaýda häsiýetimiz, medeniýetimiz we muny daşyna görem, daşyna çykanyna hasam belli bolýar. Daşyna bolup ýaşap, ýyllarça ýaşap soň barsaň pikir edýän nire düşdüm diýdir. Şo derecede gaty pes ýagdaýymyz bar we muny özümüz tanqid etmesek, şu ýagdaýlarymyzy özümüz seljerip şoň üstüne seretmesek, biz bilemiz şoň ýaly kençiligimiň barlygyny. Şoň üçin gaty ajyda bolsa, şu ýerde aýtmakla ýerlikli bildim. We muny nähil düzedip bolar? Bir Gurban raşy düzetmek meselesine geçmeýär hakda, şu birazcık problemaň özüne birazcık bir analiz etsek da. Şu türkmende bir nakıl var. Özüni bilen weli diýen bir nakıl var. Özüni bilmeklik aňsady iş däl. Özüni şahsiýet derejesinde bilmeklik, özüni jemgyýet derejesinde bilmeklik aňsady iş däl. Şonu özünden başlamaly. Adam özüni bilmese, Maltumulin bir sözü bar da goşgudyny. Adam özüni bilmez ham hyýal bolar diýär. Şol bizim esasy problemamyz näme? Biraz şeyde bir kritika analiz berýän bolyn, sen näme üçin halka kimsedýän, sen näme üçin halka kim garaýan zat diýlen ýaly kommentariýa ýazyp ýan, hat ýazyp oturan illeşlemeden bar da. Şuňa ödem adamyň özüni düzeltmek, özüni düzeltmek niýetiniň ýokdugyny görkezýär gynansak da. Şol edilýän analiziň, edilýän kritikaň ýerlikligi, ýerliksizligi barada birazcık pikirlendirjek bolýarsa, şo birazcık şol urda pikirlenmeli. Ene köp illeşlemede daşa ýurtlara gelip aýdýarlaryny ödem uly ýaşly ýigitlerimiz gaýyllanmaly aýdýarlarda, şu Türkmenistandan çykýan çak diýe, şu biz diýe daşa ýurtlaryň ýagdaýyna bir nähilem bolsa belli bir derejede Türkmenistanyň ýaly diýip gözüne getirýärdik diýär-de. Olam näme mezur edýär? Şol ýurduň içinde emele gelen şol ýagdaý. Ateneň terbiýetinden başlap döwletiň alyp barýan döwlet siýasatynyň derejesinde şol adamyň beýnisini ýugmak, şonu daraltmak. Şoň netijesi, ondan ana illeşlemi daşary ýurda çykandan soň ondan pikirlenip görýärler. Bu ýalam ýaşap bolýan eken, bular ýaly ugurlyk etmän, jümbürlük etmän ýaşap bolýan eken. Bular ýaly adama hormadan boýulýan eken, çinownikler tarapyndan, wezipeli adamlar tarapyndan öz halkyna mylaýym garaýyşlar bar eken diýilen ýaly zatlar, pikirler ýüze çykýar. Yer bilen gök ýaly tapagdyň bardygyna düşünüp görýär adamlar. Intägem köp zatlary intäk geçmeli, bizim köp adamlarymyz ýa-ni daşyna çykanlarymyz intäk indi bu urda köp zatlara düşünmeliler. Şeýle intäk ýa-ni düşünjek bolýanlarynyň bardygyny görýär, intäk düşünmedikleriniň gaty köpdigini görýär, gynansak da. Şoň üçin men diýjek bolýanym, şol kritika analizden gorkmaly. Özümiz baradaky, özü halkymyza degişli problemalary açmakda, şonu çözmekde şu tankydy garaýşdan gorkmaly. Birek tankyd edemizde de şu bolmaly zat däl hökmüne garamaly. Ol bolaýmaly zat birek tankyd etmeden. Ýöne şu edilýän tankyd ýerliklimi, ýerlikli dälmi? Olana ana şo barada pikir etmeli. Tankydyň özüniň öňüne aljak bolmaly. Şu edilýän tankyd ýerliklimi, ýerliksizmi? Konstruktiw dälmi? Şoň urunda işlense, şo bize peýda berjekmi ýa bize ziýan berjekmi? Şol edilýän problemler, bolýan problemler üstünde biz işlesek, şu bizim özümde bähwitlimi ýa bähwitsiz? Ýa-ni şondan uranmaly. Ene şo meselede nebiyene de ben näme dolanyp geljek bolýan, şol erkin pikirleniş, hem kritik pikirleniş meselesini. Şu bizim köp ýaşlanmada, ýaş neslimizde şol ýetjen ok. Näme onu men näme de görýän? Ene şu ýokarda bir ýaşly adamlar özlerinden bir ýaşlyrak adamlar bir zat diýse, agyllaryny açyp şonu ýokman kabul etmeli diýip düşünýärler. Oňa da nirde öwredildi ýurduň içinde öwredildi şeýdi. Ben ata bir zat diýdim, şonu ýokman kabul etmeli. Ýaşly bir zat diýdim, ýokman kabul. Şol dogry. Ya hökümet çinownyky ýol başçylar bir zat diýdim, şonu ýokman şoňa eýeräýmeli. Ýok, hökman diýilen zat ýok. Şonu analiz etmeli. Ene bizim opozisiýon hereketlerimizde de biz şo gynansak da şo tendensiýany görýär. Ýok bir ýokardan bir zat ýokman diýmeli, ýa görkezme bermeli. Ondan şoň görkezmesi boýunça ondan ylgamaly, ondan bir zat etmeli diýilen bir hili ýöntem düşünje bar. Şuňa ödem
Bizim yaşlanmada bolsan bizim halkymyza öz başta pikirlenişin, kritik pikirlenişin, erkin pikirlenişin yetmeýändigini görkezdi. Ýa-da inansak da. Indi şol urda Gurban Murat ödüňini deňeşdirek alsan häzirki ýaşap beren ýurdundaky ýagdaýlar bilen. Şol urda şu erkin pikirleniş meselesinde, kritik pikirleniş meselesinde näme aýdyp bilýär? Demokratik ösýän demokratik döwletlerde ýankylatlara gaty üns berilýär, tankyda üns berilýär we ýaşlaryň bu ýerde analiz edişi, edilýän gurrunlary kabul edişi düýünden başgaça. Bizde edilýärdiň ýaly aýdylan zatlar tankytsyz bolan üçin hiç ýyl garşylyksız şolat dogry hökmünde kabul edilýär we ýanky taň gelýän hatlara çoň netijesi, ýani hiç suwatçyl tankyt edilmelidir, tankyt bolmalydyr diýen düşünje bolmadyk bir adamyň ýazýan zatlary da. Aslında hakykat nerede emele gelýär? Men aýdan zadym däl, sen aýdan zadym näde? Ikimiziň aýdan zadymyzdan çykan netije tam hakykaty ýüze çykartdylar da. Men ikimizi misal getirdim. Islenlik bir garşylyklaryň pikirleriň çıkaran netijesi ana şol dogry ýol bolýar da. Orta ýol. Ya o wasy, ýa-da bu wasy bolmaly diýen bir zat ýok. We daşary ýurtda ýaşap ýöremizde bir näçe ýyl boldy. İlki gelenmizde biz köp zatlary aňmyza albam ýetişenok we düşünübem ýetişenokdyk we bir näçe wagt geçýär, bir ýyllar geçýär beli, bir ýyl geçýär, bir ýarym ýyl geçdi beli. Beýde biz şonça daşar çykdagam, şonça erkinligi görsegem, azat düşünýänler öýtsegem, intäm biziň beýnimiz şu zatlary alyp bilmeýän eken diýen ýerlerimiz häli şenni gawat gelip durýar. We bunun içerde şol ýapyk sisteme hiç ýyl informasiýa berilmeýär, täzekler aýdylmaýar, tankyt bolmaýar, şeýle ýetişen bir beýniniň getirýän netijesi şol ýagdaý. We bizinni näme de bolsa 90-njy ýyllarda biraz ruh galkynyş gördük, o döwürde biraz çekeleşme boldy, o döwürde biraz tankytat köp boldy. Her hili çekeleşmeler bolýardy. Şol zatlary görüp biraz näme de bolsa men pikir edýän biziň neslimiz analiz etme ukyby bar ýöne. Gynansak da bizden soňky nesillerde garaşlygyň miwelerine tankyt hiç görülmän üçin olarda analiz etme gaty beýni diýende gaty bagly ol köp kitap okumak bilen ýa-da matematikadan, fizikadan bärs almak bilen bolanok. Beýniniň pikirlenişi, beýniniň analiz edişi ol ýankaýdysyň ýaly terbiýe bilen, daşky jemgyýet bilen, umumy ýurdun alyp barýan ideologiýasy bilen bir hili emele gelýän bir zat. We ýanky tankytsyz öýde de soňky nesilleriň ýetişişi öňkü garry neslin ýetişdirişi ýaly däl, biraz başgaçarak diňe öz bähwidiň pikir etmeli we şuňalarak bir ýetişen nesil biziň häzirki daşarda görýän neslimizden gaty tapawutly daşarda görýän neslimiz gaty açyk düşünýän, erkin pikirlenýän, bulan görýän zatlary her bir garşylyk bolsa daşyna çykyp aýdyp bilýärler, men şunu islämok ýa-da protestler görýärler. We bulan atlyndan pikir edişi özüne alyp barşy başgaça. Gynansak da bizde şol düşünje içinde, ýurdun içinde şol düşünjeler ýok. Şu wagt protestin gurrunlykdan içeride sen ýurda agdarjak ýaly ýurda garşy gidýän bir dönük ýaly terediler derejede bir hil düşünje bar da men muny mysal getirip aýdýan. Umumyň hemme ýagdaýda da şeýle. Araýş ýepleşigimizde dowam etdirýär. Gurban Murat indi ýanky şol erkin pikirlenmek meselesi barada aýtdyk da. Indi men
Hukman daşary ýurtlarda ýa Gunwatarda hemme zat gulaly bolup diýmek diýip pikir etmek tendensiýasinden birazjyk men daşarak diýäbi. Hiç ýerde de ideallar ýok. Ol Amerikasyny alsaňam Gunwatarny alsaňam Gunnogorny alsaňam problemler ýeterlik. O terbiýe meselesinde de, bilim meselesinde de ýöne öwrünür ýaldarlar bar. Men ideallaşdyrjak bolamam, onu Gunwataryň hemme zadyny şeýle kabul etmeli. Ýok bu taýda da gaty köp problem. Aýdar ýar geljekde bular barada da biz bu zatlar barada da gurrun ederiz. Ýöne alar ýaly peýdallarda aljak bolmaly. Öwrünür ýaly zat ken bilim sisteminde terbiýe edip şolar ýaly meseledir. Indi illeşimiz özüni Gurban Mehmet Serdar diýip adlandyran bir illeşimiz hat ýazypdyrlar. Şo özüniň öz şagatyna terbiýe berenine nähil metoddan uralýanlygy barada gurrun berip ýazypdyr. Ina gyýsaçyk men şondan okap bereýin. Bir gepleşiň bilen bir bölüm hukmyndan ondan şundan uralyp ýene dowam etdireriz. Ina şeýle ýa-da Gurban Mehmet Serdar diýip özüni adlandyran illeşimiz oğlum ýaňy 4 ýaşynyň içindedi. Bir gezek görsem ol howlynyň içinde kukurt çakyp betonyň üstüne taşlaýar. Men oğlumyň ýanyna baryp näme diýänini bilen gadyklansam ol begenip kukurt ýakýan gowy ýa diýdi. Men otaň tögeregime seretdim we köýüni egin eşiklere göýdüm düşdi. Men olary bir demir bedre saldym da oğluma onu ýakdydım. Olam begenip ýakdy. Kaka seret gowy ýar, ullon ýar diýip şahatlanyp bökçökledi. Menem ýanyp bolýança garaşyp oturdum. Çağamyň begenjini paýlaşýan şekilde. Ýanyp oturan soň bedräniň düýbündäki bir götem külgör ködüp oğluma aýtdym. Oğlum, bu kukurtdenem gowy ýanly diýdim. Olam hawa diýip begenni. Soň ben oňa jaýyň içine girip düşökleriň üstüne kukurt çaksak, hasam güýçli ýanjakdygyny aýtdym. Şol wagt 4 ýaşly oğlum ýüzüme seredip biraz pikirlendi de kaka, onu yaksam, jayam yanıp kuturara, soň biz nerede ýaşarys diýip maňa sora berdi. Menem şu betonyň üstünde ýaşaýyrs diýdim. Şonda oğlum kaka, men onu kukurtdan gorkýan, menimni oň bilen oýnajak diýip diýip söz berdi. Çaga hemme zadyň soňky netijesini görkezip, ýa-da düşündirip bilmek, çaganyň ýaşlykdan durmuş baradaky dogry pikirlenmegine hem düşünmegine mümkinçilik berýär diýip özüni Gurban Mehmet Serdar diýip adlandyran illeşime ýazypdyr da. Şuňa ödem birazjyk bir bir kiçijik mysalla nädip ýa-ni ýöne gadagan edip oturmagyň ýerine şoň nähil netije berjekdigini görkezip terbiýe bermekligiň bir mysalla. Şu meselede Gurban Murat näme aýdyp biljek şu çagalamada şu terbiýe meselesinde, şu erkin pikirlenmek, öz başda pikirlenmek meselesinde sen aýtdyň. Şu çödgütleri barada birazjyk gurrun etsek diýdiň da, şu çödgüdi barada nähili pikiriň bar. Gurban Mehmetiň ýazan zatlary gaty dogry we gaty gowy zatlar, gowy Misal boldy, gaty gowy misal. Indi çağanyň ýetişmesi, o çağanyň häsiýeti 6 ýaşyna çelli diýe köp spesialistler. Indi 6 ýaşyna çelli çağa näme? 2 ýaşa çelli ken gürleme ukybyny ýaňy endige durýar. Bu nämäni görkezýär? Bu çağa dogulanyň gözü görýär, ýöne intak gürlenýän zatlara düşünen ok. Olam diýmek çağa seniň diýen zadyňdan näde? Sen edýän zatlaryňdan esasy beýnisi o häsiýeti emeleýär. Şonuň üçin ýanky hatda da misalda da aýdylýar. Sen netijäni oňa çağa öz hereketiň bilen özüň alyp barşyň bilen görkezsen çağda şo zatlary analiz etme, şo zatlara dogry düşünmesi at gowy bolup geçer, çalt bolup geçer. Eger söz bilen aýtsa, oğlum bu zatlary ýakdan şeýle kül bolýar diýse, belki biraz düşünür. Ýöne ýanky misaldaky ýaly edil netijäni görennäki ýaly belki düşünmezdi. Şoň üçin çağ terbiýesinde gaty inçe detallar, inçe sırlar var ve gynansak da o geçen edem aýtdyk. Olar hakda bizde içeride şoň üstünde işleyen, şol hakda gurrun edýän terişdeler, çeşmeler ýok ve bu da umumy neslin, täze neslin ýetişmesinde gaty uly kemçilikleri, gaty uly
çukurlary emele getiriyor ve bu çukurlar, o çağalar, o nesiller gelecekte ulu olanla durmuşunla o yıkılacak, büdürecek, hatta içine kaçacak ulu çukurlar emele getiriyor. Gurban Murat şu näme aýtjak bolýan? Gaty dogry belledin da şol ýanky görelle görkezmek meselesi bar. Indi biz çağalan bu görelle almalylar. Ol işleýän zadyny näle görýän zadyny has kabul edegen bolýar da. Indi şonu ýurdun içindäki ýagdaý bilen deňeşdirsek, şondan masalarsak da şu taýda kemale gelen nesil näme görüp kemale gelýär? Şol ýanky şinonik bolsa wezipeli adamlara näme sebäp bolýar? Awa olar sen üstüne gyrgyrsa da sen kimsizse de bolýar diýip bir hili şol bizde ýanky bizim nesillerimizde bir hili gulçuluk düşünjesini ornaşdyrýarlar. Ne biz bir spraw aljak bolup bardyň bir kagyd aljak bolup bardyň biz şoňa adyrlyp durýarlar da. Biz şoňa kaýyl bolmaly bolýar diýär. Emma daşary ýurtlara gelýär, bu taýlarda görýär. Şol atlaň diýär düýbünden adam käşilik tizligini bizden ondan şu taýyp gelip diýär wediýetirýär. O taýda diýär bir şeýle uğraşyp gitip durýar, şol atlary. Öýledim, ýanky üstünden diýär izdivat etdirip, üstünden şeýdip hekimlik edip oturmaklaryna ýa-da çynowluklar. Ondan bu nähili bu ýanky ortalarda bir sipnay reaksiýa diýip bir zat bar da. Şu ýanky şeytanyň şarhyýaly bir zat ýagdaý emele gelýär da. Ondan bu estafetany ondan indiki nesil elalýar. Indi olan yerine geçecek teýänen islam özüni şeýdip alyp barýar da. Indi şu öňüni durdurmakda näme edilmeli? Şol ulu mesele bolupdy. Ýa-da daşary ýurtdakylar aýdaly nähile molda daşary ýurduň masalyna öz görýän zatlaryndan öwrenjek bolup berler, ýa öwrenip berler. Ýöne ýurduň içinde henüýem ýagdaý şo duruşunda durda, hani bilim sistemi tam şol öýdükligine dowam edip dur. Şo terbiýe, şol döwlet siýasaty, şinownuklaryň şol özlerini gedem adam käşilikde alyp barmaklar ýenidem dowam edip dur. Indi bu ýagdaýdan nähil çykaly bolup? Indi bir çağanyň Türkmenistanyna täze doglan çağanyň ulalyança nähili näme zatlar görýärliginden şeýle bir uğraçsak, çağa dogulýar, ondan soň aýdaly o mektebe gitmeli döwrü bolýar. O televizor asta diňe ýeke adam öwülýär, diňe öwü bar. Hiç ýyl tankytdan hiç zat ýok. Soň mektebe gitmeli bolýar weli. Hemmeksi söwür formada, söwür eşikde, söwür renkde giyinmeli. Ondan soň o mektebe ýetişýärak mektebe girmesi üçin ona para bermeli, tanış görmeli, enatasy onam çağa görüp durar, istemese görünýär. Ondan soň mektebe gidende hukman elini partada gymyldaman oturmaly, her gün ýerden hatara durmaly, ondan soň söwür zatlar gaýtalanmaly. O hemme ýerde söwür kişiniň portreti durmaly. Şeýdip ol orta mektebe oturýar, orta mektebe oturup ýokary okujaýyna ýerjek bolsa ýene tanış görülmeli. Enatasynyň ýyllardyr ýygnan puluny egerde halaldan gazanyp ýygnanyň görülmeli. Halaldan gazanyp o çençe bilen ýygnajakyny çanaklap birine par edip bermeli. Ondan soň ol ýokary okujaýyna girýär. O ýerde diňe çäreden çäre daňna midýä o giýje gelýär, hiç ýyl okuwanak baýdap götürüp geçýär çäreden çäre. Ine şuňaly bir nesil şeýle ýetişen bir adamdan bir näme garaş biler. Öýde nähil terbiýe berildi, nähil düşünje berildi. Çağanyň daşary gidip alan şol sistemde ýetişen bir çağdan ulurda da garaşmak gatykyn. Ulur şahsiýetiniň ýetişmesi gatykyn. Inni muny çözümle bu zatlar näde çözüp bolar, o mesele ulur meselen kadyn. Oňa geçmeden öň ýene de bir zadaýdy meli. Ýanky biziň döwlet edaralarynda barsaň, o masinli ýa-da gapydan baranlar, şo gapyny açyp duran iň birinji duran işgär, şolam senden bir zat tamakin. Ondan geçenden soň o akoşka bar, otur misal üçin otur bolsa, şo otura duranla da o ýerde bir oturak geçmek üçin ýene bir tanış görüp ýa-da jaň bilen. Ondan soň indiki baran kabinetinde ol stoluň aňyryndan oturan teň işini bitirmek üçin ýene jaň gerek ýa-da özüň bir zatlar bermeli.
ve bu o zatlar par almak meselesi her edaranın açık diýen falança her kimin belli narxy var. Göýe sodatlar o öz edaratymyz, öz işimiz we senin sodada töleýärsiň şoň özüne. Şoň ýaly bir tendensiýa, şoň ýaly bir sistema. Bu barada aýtdyk da, bu bir ýanky şol şeytanyň şarhy ýaly bir zat da, şol hemme ýerlerdäki ýöne koýdatdan başlap şo para horlugy içerliğe adamdan ekleneceğim yeten ok. Öğüler aydiyada köpüdü. Şu yöne koy alıga diye yaşamak mümkün değil ya. Ondan şu bir taraftan hükümetin alıp barayan yankı iqtidatı siyasatı var. Adamdan ekleniş meselesini şeyle kıyınlaştırıyor. Ondan adamlar dine şu okulu torup öldürüm bilim değerli yerlerine diploma alıp bir yerik barmalı. Ondan bazı adam ideyan fikirlerim şol öz aylıklarının daşından gırıp çırp edip, ne edip, bir zat edip, halkı ütüp yaşap olacak mı? Şoň pikirini etdirýär diýär da, bir dören ýagdaý. Indi ondan sistemem öýden şonu öwrediýär. Direkten alınýan şo ýanky mysal almaly, görüp öwrenmeli ýa-da, şo görüp öwrenmeli da adam öýden mena ýanky ýalady öwrediýär da. Indi bu taýdynny bir hili çykynsyz ýagdaý ýaly bolwam görünýär da, bir vakuumyň içinde bir izolýasiýada turan bir sistema. Bu sistema öýden bir içinden bir öwrülüşik bolup ýagdaý ýütýärip garaşmaklygyny bilenmek soňky 28-30 ýylyň dowamynda ony görüşmeli ýaly bolup geçen ok. Indi şoň üçin ine daşyndan hereketler başlandy da. Indi daşyndan ine biziň meňem şu ýa-da gepleşigi ýola goýmagym, ene seň öýüň şu ideýa bilen geldiň. Men diýjek bolýam indi näme? Şu mesele bar, şu datlary näde öwretmeli? Şu dama köl bolar, hiç tammata çöl bolar diýär da. Şu datlaryny ýuwaşlyk bilen biz şey dep gepläp, açyk erkin diskussiýalary gurnap, tankytdan gorkman, çekişmelerden gorkman, şey dep öwrenmeli. Her näçe käbir illeşlemede gorkunç bolup görünse de tankyt diýilýän da, diskussiýa diýilýän da, söz atlyk diýilýän da, şu diýeketak emşul. Jemgyýetiň häzirki ýagdaýyndan çykmak üçin diýeketak açyk diskussiýalar, erkin çekişmeler, erkin pikirleniş. Biz şu datlary häzir şu taýda daşary ýurtlarda başlap, şundan görkezsek ýurdun içine, şulam ýetip dursa internetiň üstünden, şu jemgyýeti özgördüp bilýär. Ýurdun içinde biziň garaşanmyz bilen ol dören ok. Şonu biz ýurdun içinden, ýurdun daşyndan şonu içine şu internetiň üstünden häzirki geografik tehnologiýalaryň üstünden ýetirip şu zatlary öwredip bolýar, özgördüp bolýar. Şoň üçin bu bir 2 güniň meselesi däl, käbir illeşlemez howlup ýa-da haçan bolar, haçan eder, haçan barar. Ol haçan bolar ýa bugün ýa ertir diýilip edilmeli däl. Bu uzak möhletliğin edilmeli iş. Şoň üçin men öz olku gepleşiklemde de men käbir beýlek gepleşiklemde de ýatladyp durýanlar illeşlemede. Bu 2 güniň, 2 aýyň, hatta 2 ýylyň işi däl. Uzak möhletliğin işi bolmak mümkin ýöne biz şoň urundan çykdykmy, şonam alyp gitmeli. Şonam biz şu taýda başlap, şu ýurdun içine täsir edip, ýurdun içini bir daşyndan özgörtmeli. Käbirler aýdýar da, o ýurdun içinde özgörçlük bolmasa, hiç zat bolmaz diýerler da. Ýöne şu ýurdun içindäki özgörçlügi biz ýurdun daşyndan başlap, şonu içine ertip bilýär. Ýa ýurdun daşyndan näme hilen bolsa, ýanky aýdyşymyz ýaly erkinlik bar. Erkin pikire orun var. Şonam biz üstürmeli, öz aramyzda üstürmeli. Öz türkmen jemgyýetimizde şu taýdaky türkmen jemgyýetiniň içinde üstürmeli şu zady, şu medeniýeti. Şoň üçin käbirler şoňa garşy boljak bolýarlar da. Şu düýbünden ýalňyş hereket. Şu zatlaryň öňüni aljak bolmaklyk we diskussiýalaryň, debatlaryň, tankytlaryň öňüni aljak bolmaklyk. Ýene şol Türkmenistanyň öz içindäki sistemany dowam etdirjek bolmaklyk şol. Şondan gorkman gaýty öýüňizden birazjyk pikir edip, dinläp, şuň mantygyna düşünjek bolmaly. Näme üçin şu zatlar edilýär? Näme üçin şu zatlar ýola goýmaly, etmeli? Ana men şu ýetaty ýanky şondan ýanky çölgüt meselesi barada, şu meseleň çölgüt meselesi barada gurrun edemde men ana ýetatyny ýytajak bolýanlarym şol. Beýlek gepleşiklemde de, ene şu gepleşikde. Indi Gurban Murat sen ödüm näil pikir edýän? Men pikirim bilen alaşmanam bilersiň ýönem bilen, men öz şahsy pikirim şu daşary ýurtlarda ýaşap alan tejribämiň, hem öwrenen zatlarymyň netijesinde men şeýle ýa netije geldim.
Şunu şu taýdan başlap, munyň Türkmenistanyň içine ýetirmeli, şu taýdanky ýaşaýjylaryň aňyny ýütmetmeli, şu taýdan ýütmetmeli biz. Başga ýol ýok. Ýügüdüň içinden ýütedip bolanok. Gatty dogry ýylalasyan, ýyllaryň dowamynda ol Gurwakany öwrenişdirme mysalyna bolşýar. Gurwakany ol gyzyp duran suwaklaýabely, çykyp gaçýar da gaýň içinden çykýar. Ýöne normal suwaklaýarlar, soň aşanyň ot bilen ýuwaş-ýuwaş gyzdyrýarlar öyle. Gurwaga bişip gaýnap bişýänse-de şo ýerden gaçmalydyr öýden. Ýuwaş-ýuwaşdan öwrenşýär. Edil soň ýaly Türkmenistanyň içinde de ýuwaş-ýuwaşdan bizi şu derejäge getirdiler. Inni içimizde Türkmenistanyň içinde bu zatlary ýanky bu zatlar düýünden üç ýetjek bir reforma şekilde ýüze çykmaz üçin liderlerim galmady. Gynansak bardyr belki ýöne gaty azdyr we oň ýaly düşünjeleri de aýyrdylar. Ýyllaryň dowamynda bularnyň üstüne gaty köp kelle döwlenler, belki o milleti ýok edäjek derejede milletiň asyl sterjenini ýok edäjek derejede bir sistema ulamlaýar. Şoň üçin diňe biziň inni şu wagtky häzirki ýagdaýda bar tamamy daşyndaky ýanky erkin düşünüp bilýän, erkinligiň nämedigini bilýän, demokratiýanyň nämedigini bilýän ýaş oglan gaýrlarymyzda tamam. Ve şonuň üçin içeride bir zat başlamayan bolsa onda daşynda da etmeliler. Gaty ýalňyş düşünje diýip bilýän. İçeride başlananok mu onda hiç bolmanda daşynda başlamaly, daşynda ul bolmaly. İslenlik tolkun belli bir derejeye ýetenden soň ol töweregindäki ol ramkadan çykar, başga ýere geçer. Daşyndaky tolkunlar ul bolsa, daşyndaky hereketler ul bolsa, daşyndaky düşünjeler, tanqytlar ul bolsa, gurrunçyz ol içeri geçer. İçeri bilen daşaryň aragatmasy bar, internet üstü bilen bar, ýa-da ýollar açylsa, kaplar açylsa, gidilip gelinip dur, gurrunçyz ol geçer. Şoň üçin gaty dogry belliýär. Ol gurrunçyz daşynda edilmeli we şunyaly kanallar, men pikirimçe şunyaly programmalar, şunyaly gepleşikler gaty köp edilmeli. Diňe Allah'ım Rab, Kur'an Rab del we başga da onlarça tany edildi de az biziň milletimiz üçin, biziň ýaşlarymyz üçin. Çünki içerki telewideniyede, içerki metbuatda bu zatlar hakynda hiç işler edilenok. Edilse de şahsy kanallar, şahsy şeýle gepleşikleriň bolmaklygy ösüş üçin has gowy peýda berer. Şoň üçin eger okuýy bar ýaşlarymyz, başarny bar ýaşlarymyz, öz ugrundan gol bilýän ýaşlarymyzyň özleri kanal açyp, türkmen ýaşlar üçin, türkmen nesli üçin, türkmenler üçin gönükdirilen türkmen dilindäki gepleşikleriň we suňal çekeleşikleriň bolmagynyň gaty tarapdary, men gaty isleýän sodatlary we diskussiýa diýdiň, ýa-ni debat diýdiň, o da diňe hakykaty çykarjak, orta çykarjak bir zat. Şonuň üçin o zadyň bolmasy ýokman, hakykat ýüze çykmas üçin hökmen garşylykly pikir bolmaly. Garşylykly pikirleriň çakmışmagy netijesinde hakykat ýüze çykar. Gurban Muradovna şu optimistik notada şu gününe garaýş etmişimdi tamamlaýaly. Bolýa, men ýene bir zat belläjekdim aslynda, belki onna inniki etleşiklerimizde dowam eder. Ýani senem belledim türkmeniň medeniýetine, terbiýetine gaty hiç aradan aýyrmalar, gaýtan şonu güýçlendirmeli. Bir türkmeniň öz terbiýeten bar, milliligen bar. Onu hiç ýatdan çykarmalar. Birazir diňe daşary ýurtdaky erkin düşünýärligi hakynda gurrun etdik we ýyldaşlarymyz onu türkmenler, bular türkmeniň häsiýetini, medeniýetini gömdüler diýip düşünmediler. Ýok, biz onu diýjek bolamyk. Ýöne integrasiýa diýip bir zat bar. Türkmeniň öz beýik häsiýetlerini, beýik mekteplerini saklamaly we daşardaky, daşary ýurtdaky palajitil zatlary da almaly we ikisini özara integrir edip şonu başarmaly. Biziň esasy maksadymyz şol. Ýani diýişiň ýaly daşary ýurdun demokratik diýen döwletimizde de minuslar köp, ahlak tarapdan belki etik taraplary köp. Ýani ula hormat boýnam öz bir derejesi bar. Oň etik taraplary bardyr.
bizim o taraplarda üstün yerlerimiz var ve yankı erkin düşünce bilen ve öz pikirini arkaýyn aýdyp bilmek bilen garşydaky tanqydyny sen dogry kabul edip bilmek ýaly zatlary da özümizde ýonky milli terbiýelerimiz bilen integrir edip şeýle bir düşünje şeýle bir terbiýe şeýle bir neslin ýetişmesi üçin o özümizin şeýle bolmamyz üçin üstüne işlenmeli zatda. Awo butaýda Gurbanlar butaýda aýdyra zatken deňeşdirer ýallalar ama ýan kaýdyşyň ýal gün watar bilen ýa bizim ýurtlarymyz bilen bizim medeniýetimiz bilen gün wataryň medeniýetiniň arasynda da deňeşdirip analiz eder ýallalar gat köp onu biz geljekde öz programmalarymyzda ederiz tawa ýöne nişunlukça şu optimistik notada tamamlaýsak ýanna gepleşigimiz. Onda gepleşigimizde bugün kawo garaýşatly bugünkü gepleşigi jurnalist Allam Rahimov hem Türkmenistan boýunça bilermen birleşimiz Gurban Radal Party. Gepleşigimizin gelecek hanlarına çendik hoşta bolun.